Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaş bolan bir näçe önüme öndürjü bürokratik kynçylyklaryň, korrupsiýa hadisalarynyň we ýokarlanýan TV gaz tölegleriniň öz işlerini besetmäge mejbur edýändigini aýdýarlar. Bu aralykda döwlet ýetirligine medeniýet serişdeleri Türkmenistanyň senagatçylar we telekeçiler birleşmesine agza husus hojalyklarda ýyladyşhanalaryň sanynyň artýandygyny habar berýär. Türkmenistanyň hökümet resmiýetleri ýurtda daşary ýurtlardan getirilýän haritlaryň ornuny tutýan önümleri öndürmek işleriniň üstünlükli ýerine ýetirilýändigini gaýtalasalar da, statistik sanlar Türkmenistanyň 2020-nji ýylyň başyndan bäri gökbakçy we azyk önümleriniň hususan Russiýa we Gazagystan ýaly Ýewropa ykdysady birleşigine girýän ýurtlardan importyny artdyrýandygyny görkezýär. Daşary ýurtlardan getirilýän haritlaryň möşbir artýan wagty muňa aýakdaşlykda geçen ýyl bilen deňeşdirileni ýurdun günnägör sebitlerine işini besedýän kiçi ýyladyşhanalaryň sany köpelýär. Mysal üçin Fara we etrawyna geçen ýyl 85 hojalykda kiçi ýyladyşhana bolan bolsa, şu ýyl olaryň sany 15-den geçmeýär. Saýat etrawy hem ýyladyşhanalaryň sany boýunça öňüne barjy etraplaryň hatarynady. Geçen ýyllarda Saýatda 80 töweregi husus hojalykda 2-5 sotuk aralygyny meýdana tutýan ýyladyşhanalar bolan bolsa, şu ýyl olaryň sany 10 töweregi. Köytünnagy öňün 5 hojalygy degişli ýyladyşhanalaryň umum gowrumy 20 sotukdan geçmeýärdi diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy Lewapdan habar berdi. Ýerli daýhan hojalyklaryň agdalary kiçi ýyladyşhanalaryň önümçilik bazaryndan gysylyp çykarylmagyna ýerli resmiýetler tarapyndan edilýän basyşlaryň şol sany bürokratik päsgelçilikleriň para bermitin galy bersede TV gaz tölegleriniň ýokarlanmagynyň sebäp bolýanyny aýdýarlar. Habarçy ýyladyşhanalara sarp edilýän gazyň hemde elektrik energiýasynyň tölegleri barada maglumat berdi. Ýyladyşhana ýeleri 1000 kub metr gaz üçin 100 manat, 100 kilowat tog üçin 95 manat töleýär diýip habarçy aýtdy. Hususy daýhan hojalyklaryň bir näçe agzasy habarçy bilen söhbetdeşlikde häzir Lewap vilayatynyň şertlerine ýyladyşhanalarda önüm öndürmegin, olardan girdi jalmagyň kynlaşanyny aýdyp döredilýän bürokratik päsgelçilikleri aýdyňlaşdyrdylar. Salgyt, ýangyn söndürji we ýer kadastr tölegleri we resmi namalary köp şol sebäpden olary çözmek üçin para bermeli diýip bir daýhan hojalygynyň wekili Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Daýhanlaryň köp bölegi öz işlerini togtadanlyklaryny aýdýarlar diýip habarçy maglumatyň üstüne ýetirdi. Beýlek tarapdan döwlet medeniýeti ýurdun ýyladyşhanalaryny gökbakçy we beýleki ekinler ösdürip ýetişdirmegiň giň germe eýe bolýandygyny habar berýär. 23 oktýabrda Lewap vilayaty boýunça habarlary çap edýän ýerli türkmen günnägör neşriniň ýazmagyna görä vilayatda 38 ýyladyşhana gurmak üçin 114 hektar töwereg ýer bölünip berilipdir we olardan 21 ýyladyşhanada eýam azyklyk ekinler ekilip başlanypdyr. Azatlyk radiosynyň habarçysy Fara we etrawyna 6 hektar meýdana tutýan döwlet ýetirligine ýyladyşhananyň hemde Saýat etrawyna senagatçylar we telekeçiler birleşmesiniň ýetirligine 5 hektar çemesi meýdana tutýan ýyladyşhananyň sebitde aprelyň ahyryna turan harasatdan ziyan çekendigini hem de olaryň henidem dolu güýjüni önüm öndürüp bilmeýändigini habar berdi. Prezident Gurbanuly Berdimuhammedow halk maslahatynyň iň soňky mejlisine eden çykyşyna senagatçylar we telekeçiler birleşmesine gysga wagtyň içinde daşary ýurtlardan getirilýän haritlaryň ornuny tutýan önümleri öndürýän kiçi orta we iri kärhanalary gurmak işlerini ýergiderli seljermegi we kämilleşdirmegi maslahat berdi. Hökümetçi neşirleriň ýazmagyna görä Türkmenistanyň senagatçylar we telekeçiler birleşmesiniň agdalarynyň tagallalary bilen ýurtda 138 ýyladyşhana gurulyp ulanylmagy berildi. Şeýle deskalaryň ýene-de 147-siniň guruluşy dowam edýär. 29 oktýabrda geçirilen hökümet maslahatynyň Ahal vilayatynyň Kaky hemde Mar vilayatynyň wekil wazir etraplaryna banan we sitrus önümlerini öndürýän ýyladyşhana gurmak maslahat edildi. Türkmenistanyň döwlet dukanlaryna 3 ýyldan gowrak wagt we azyk kıtçylygy dowam edýär. Türkmenistan 2015-nji ýylyň maýyna daşary ýurtlardan getirilýän haritlaryň ornuny tutýan önümleri öndürmek boýunça döwlet maksatnamasy tasdiklanyldy.